بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمة المسلمان doğanlar, bugünkü dersimizde Allah Teala'nın bize imandan, tevhidden, doğru akideden sonra en mühim buyruklarının biri barada gurruna ders. Ol buyruk ki Allah Teala'nın en mühim buyruklarının biri ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bize tavsiyen mühim vasiyetlerinin biri. Ve şul zadın tersi Allah Teala'nın haram eden zadi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yazgaran ve qadağan eden ve bize aga eden zadi. Ve şul aydılcaklarda biz doğru amel edip bilsek Müslüman doğanlar hem dinimiz öňe gidýär, hem dünyamız öňe gidýär, hem ahireti gazanýas, hem dünyamız gazanyp bilýäs. Emma şul zady biz musulmanlar amala aşyryp bilmesek, hem din işlemimiz ziyan görýär, hem dünya işlemimiz ziyan görýär, hem ahiretimizde de näme ziyan gelip bilýär musulman doğanlar. Ol hem musulman doğanlar agzybirlik. Allah Teala'nın dinine berk yapışmak, agzybir bolmak, birlik bolmak, doğan bolmak, birege golluk bolmakdyr. Kysgaça türkmençe agzybirlik diýäs. Ve şu agzybirlige, birlige, doğanlyga sebäp boljak her halal ýoly ullanmakdyr. Ve edil şonuň ýaly musulman doğanlar, musulmanlaryň Allah Teala'nın haram eden zady we Peygamberimiziň qadağan eden zady we bize aga eden zady näme? Agzalalyk, ihtilaf, topar bolup bölek büçök bolmak, birege golluk bermän düşman bolmak, arany üzmek. Allah Teala'nın haram eden zady we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýazgaran we gaýtaran we bize aga eden zadydyr. Ýani agzybirligiň tersi agzalalykdyr. Şonuň üçin musulmanlaryň agzalalygyna sebäp bolýan näme bolsa, şonuň öňüne almak biz musulmanlara wajypdyr. Ve ahli peygamberleriň musulman doğanlar tevhidden, imandan, ibadetlerden sonra kowmlaryna öwreden we amala aşyrmaga çalışan zady hem şu birlikdir, agzybirlikdir. We öňünde durmaga, öňüne almaga çalışan zady hem näme? Şirkden we küfürden, başga haramlardan sonra näme? Agzalylykdyr, ihtilafdyr. Ve agzybir bolup bilmedik ümmetler, musulman doğanlar, öz arasynda agzybir bolup bilmedik ümmetler, halklar hem ahiretlerine hem dünýälerine peýdaly işlerde öňe gidip bilen oklar. Beter agzaly bolsalar ownap, pytrap, ejizlap, güýçleri gidip bölek büçök bolup galýarlar. Ve köplenç bu hili insanlar, bu hili kowmlar, halklar başga güýçli halklaryň golasyna bakna bolup galýarlar. Indi şol aýdan mahas gowy düşünmegimiz üçin musulman doğanlar şuny kundan we taryhdan mysal alsak, şol agzalalygyň nämelere sebäp bolýanlygyny, nähili peýdalary elleni gidirýändigini, nähili ziyanlara sebäp bolýanlygyny biz Orta Aziýa halklary, türkmen bol, özbek bol, täjik bol, qırgyz bol, hemmämiz öz başymyzdan geçirdik. Çünkü ol wagt bundan 100 ýyl, 200 ýyl mundan öň Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan ýok, Türkistan wady. Şonda musulmanlar öz arasynda agzybir bolup bilmänligi üçin plan emirlik, plan hanlyk boluşup öz şahsy bahwitlerini, öz şahsy kursularyny musulmanlaryň ümmetin bahwidinden öňde goýanlyklary üçin we öz arasynda Orta Aziýadaky Türkistanyň musulmanlary we Kafkasyň musulmanlary agzybir bolup bilmänlikleri üçin başlarına kafirler musallat boldy we biziň ýurtlarymyzy, musulman diýarlaryny basyp aldylar we öz hökümlerini ýöretdiler. Biziň ýurtlarymyzy taladylar, baýlyklarymyzy alyp gitdiler we olara garşy çykan we şol halklaryň iň ýigit, iň merdana, iň batyr, iň alim, iň öňde barjy insanlar näme şolara garşy göreşenlerini ýok etdiler we şeýdip 100-150 ýyl musulman doğanlar biz başka halklaryň golasyna bakna bolup ýaşadyk. We öz baýlygymyzdan özümiz peýdalanyp bilmedik. Diňe bize
bize yetecek derecede berip kalan zatlarına özleri talap gezdiler. Şu nem üçün boldy musulman dogonlar, agzalylığın netijesi şul. Şul öz aramızda agzy bir bolup bilmändigimiz üçün birlik bolmady, birlik bolmayan yerde güç bolmaya. İn asıl sebäbim dinden uzaklaşdyk, dinimizde Kur'an-ı sünneti dogry düşünmeýändigimiz üçün agzala boldy musulmanlar. Dünya kawalaşdylar. Öz bahwidini gorajak bolup musulmanlaryň bahwidini howpa atdy, netijede öz elinäkinem allyrdy. Oşul agzalalyk biziň 150 ýyl başga halklaryň gol astynda ýaşamagymyza we ösen dünýäden 150 ýyl izah almagymyza sebäp boldy. Ene şunu biz öz başymyzdan geçirdik. Agzalalygyň netijesiniň nähilek agyrdygyny, bir nesiliň ömrüni, hayatyny boşa gidirýändigini, dinleriniň, dünýäleriniň iza gidýändigini biz gördük. Baswalylar öz hökümlerini ýöretjek bolup ilka Orus patşasy, soňra kommunistler dine garşy çykdylar. Hususan ateistler, medreseler, mescitler ýykyldy, ýumurly, dindarlar öldürildi, kitaplar ýakyldy. We näme ateizm propaganda etdiler. Näme netijesinde şol agzy birlik bolmandygy üçin agzalylygyň netijesinde bolup geçdi şu zatlar. Uzağa gitmälik musulman dogonlaryna gözümüziň öňünde Filistinle musulmanlary her hile edip qyryp otyr kafirler. Näme üçin bolýar? Musulmanlaryň öz arasynda dine ýapyşyp, dine gelip, Kur'ana gelip, sünnete gelip, iman esasynda, tawhid esasynda, Kur'an we sünnet esasynda, dogry akide esasynda birleşip bilmeýändigi üçin, güýçlerini birleşip bilmeýändikleri üçin, bir ýumruk bolup bilmeýändikleri üçin şondan peýdalanyp edýärler şu zatlary. Ýoksam şol kowum, Yahud diýilen kowum dünýäniň en gorkak halky, en gorkak kowmy. Emma bular näme üçin bu batyr sırap musulmanlary her hili eziyetler berip, her hili zulmlar edip durlar? Musulmandan agzalylygyndan peýdalanýarlar. Demek näme eken musulman dogonlar agzy bir bolsak, hem din işlemez, hem dünýä işlemez, öňe gitjek. Emma agzala bolsak musulman dogonlar näme başymyza nämeler gelýändigini taryhda nähilek boldy. Häzir hem nämeler bolup oturanyny biz şaýat bolup otyrys. Ve bu meselede musulman dogonlar möhüm bellep aýtmaly zat, musulmanlaryň agzy birligi Kur'an we sünnet, iman, dogry akide esasynda bolmaly. Ýani näme diýmek? Millet parazlyk esasynda bolmaly däl, tire parazlyk esasynda bolmaly däl, şahsiýet parazlyk esasynda bolmaly däl. Dünýäwi we syýasy garaýşlar esasynda bolmaly däl biziň agzy birligimiz. Belli bir jemaat, belli bir pire baglylyk, belli bir şeýhe baglylyk esasynda bolmaly däl. Musulmanlaryň birligi, agzy birligi iman esasynda, Kur'an we sünnet esasynda, tawhid esasynda bolmaly. Emma gynansak-da biz şu wagt musulmanlaryň hal ýagdaýyna serestek, millet parazlyk bar. Men milletimden bolsaň gowy, men milletimden bolmasaň erwet. Men tiramdan bolsaň gowy, men tiramdan bolmaýan gowy däl. Men welaýetym üstün, sen welaýetyň pes. Diýip şuň alaka bir biderek zatlaryň üstünde musulmanlar agzaly bolup ýörler. Ya şahsiýetçilik, belli bir şahsiýete ýapyşýa, şoň esasynda birleşjek bolýar. Mysal üçin sen men pirimi gollasaň gowy, men pirim tanqid etseň sen erwet adam. Ya men şeýhimiň diýenini alsaň gowy, men şeýhimi kabul etmeseň sen näme erwet adam diýip, erwet musulman diýip şeýdip jemaat bolup agzaly boluşup ýörler. Ya bolmasa dünýäwi we syýasy garaýşlar esasynda, partiýalar esasynda özlerçe şeýdip birleşjek bolýarlar. Gynansak da hiç biren başa baranok musulman dogonlar we barmaýaram. Çünki batyl esasynda bir erik jemlenşseň bir üstünlüge ýetip bolmaýar. Şonuň üçin musulman dogonlar musulmanlaryň agzy birligi Kur'an we sünnet, iman esasynda bolmaly. Kur'an-ı Kerimden we sünnetten musulman dogonlar agzy birlik, dogonluk, birlik baradaky delillere seresek, Allah Teala Al-İmran surasynyň 103-nji aýatynda diýär: "Wa'tasimu bihablillahi jemi'an we la tafarraqu ve zkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'da'an fa'alafa beyne kulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها
Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum tehtedun. Allah Teala diye bize buyuruyor Allah Teala. Hemmeniz Allah Teala'nın yüpüne yani dinine yapışın. Ve bölük buşuk bolmaň diye Allah Teala. Topor topor olup bölük buşuk bolmaň. Onun için ne etmeli? Azir olmak için cevabı yine şu ayetin için Allah'ın dinine yapışın. Kur'an'a yapışın. Peygamberin yoluna yapışın. Şonna azirlik amala aşya. Hemmeniz Kur'an ve sünnete gelmesek azirlik bolmaya. Ol cemaat, bul cemaat, o pir, bu şeyh tip her kim özününkini doğru hesaplap yorsa azirlik bolmaya. Ve Allah Teala diye hemmeniz Allah Teala'nın yüpüne dinine yapışın ve bölük buşuk bolmaň. Allah Teala'nın size beren nimetini yatlan. Siz biri-birinize düşmanınız. Ama Allah Teala sizin kalplarınızı, Allah Teala sizin kalplarınızı birleştirdi ve Allah Teala'nın nimeti bilen doğan kardeş boldunuz. Siz otlu çukurun arasında baktınız, Allah Teala sizi ondan halas etti. Yine deyip Allah Teala size ayetlerini açıklap beriyor. Umid ki doğru yola gelersiniz diye Allah Teala. Allah Teala bize nämedemizde agzwyr bolýanlygymyzy aýdypdyr. Ve näme etmeli dälligimizi aýdypdyr. Allah'ın dinine yapışın ve bölük buşuk bolmaň diye. Bölük buşuk bolmaly üçin Allah'ın dinine yapışmaly. Bu şu ayet inenne Allah Teala kimler hakkında diýdi diye tefsirçiler Aws ve Hazrec taýpasy Arapların. Bir halkın iki taýpasy, ganywyr dogan, atawyr dogan. Emma aralarına düşmanlık giriyor, kan davası üstünde. Ve kâvar tefsirlerde geliyor, Müslüman doğanlar 120 yıllap devam ediyor şu dava. Haçanna İslam gelenne, bular yaraşıp birini bağışlap, ağzı bir olup, hemmesi İslam iman esasında birleşiyorlar. Allah Teala şunu diye, siz birbirinize düşmanlığınız diye, ama Allah Teala sizin kalplerinizi birleştirdi ve Allah Teala'nın nimeti bilen doğan kardeş boldunuz diye. Ondan sonra diye siz otlu çukurun arasında vaktiniz diyeni näme ulamalar diye otlu çukur diyen cehennem diye. Ey Aws ve Hazrec, siz İslam dönün cahiliye vaktinde imansız gezip gördünüz. Şol otlu çukura cehenneme girmekliğinde yani arasında diyeni şoňa girmekliğinde näme barda aranızda bir ölüm vardı diye. Şol imansız olup ölseniz şol çukura kaçıp ebedi cehennem olup gideýmeli. Emma Allah Teala siz öz nimeti bilen doğan etti, kalpleriniz birleştirdi, sizi otlu çukurun arasında baktınız, Allah Teala sizi ondan halas etti diye. Yine deyip Allah Teala size ayetlerini açıklap beriyor, umid ki doğru yola gelersiniz. Ki bu näme? Her bir ayetten her bir musulmana değişli. Her bir musulman şu ayetlerden ibret almalı, düşünmeli. Näme diýil yani? Hem ümmete değişli şular. Bizim ağzı bir olacak olsak ne musulman doğanlar. Allah Teala'nın nimeti bilen bizim doğan olmalı, iman esasında birleşmeli. Yine Allah Teala diye Al-İmran suresinin 105. ayetinde وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَاُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظ۪يمٌ. Ünsür Müslüman doğanları özlerine Allah Teala diye özlerine açık aydın deliller gelenden sonra bölük bolup ve ağzala bolonlar yalı bolman diye olara ulu azap vardır. Ve Allah Teala diye özlerine açık aydın delil gelenden son diyen kim? Özlerine açık aydın delil gelenden son bölük bolonlar kim? Ve ağzala bolonlar kim Müslüman doğanlar? Yani Allah Teala'nın bize siz olara yalı bolman diyen kişiler kimler? diye tefsirçiler. Kâle ekserul mufassirin humul yehudu ve nasara. Ve kâle ba'duhum el-mubtedi'atu min hâzihil ümmeti. Tefsirçilerin ağla bölük deydi diye ol öz aralarına delil gelenden sonra bölük buçuk bolanlar Yahudu ve Hristiyanlar ve kâvir tefsirçiler ayıttı diye bu ümmetten bid'atçılar diye. Çünkü Yahud Hristiyan öz içinden ayrık ol musulman doğanlar peygamber geldi kitap geldi ama onlar asıl kitabı eğermen öz içinden täze zatlar döredip täze bid'atlar çıkarıp täze toparlara ayrılıp şey deyip hak yolunu uzaklaşıp gittiler ve şoň neticesinde näçe topara bölünürler öz arasında şu wagtam şeýle. Ve qala ba'duhum el-mubtadi'atu min hâzihil ümmeti ve kâfirler diýdi bu ümmetten bid'atçılar. Bid'atçılar şeýle bizim ümmetimizin içinde edil şu Yahudi Hristiyanlara meňzap täze bid'atlar tapıp täze yorulgular döredip şolaryň üstüne musulmanlara agzala edýärler. Men bid'atym kabul etsen sen gowy, bolmasa sen ay wahabi, sen selefi bir zat diýip dersin dowamında bu arada misallarla has açıklap aydars.
Demek Allah Teala bize näme diye özlerini açık aydın deliller gelenden sonra bölük bolup we agzala bolanlar ýaly bolmaň diye. Siz olar ýalak bolmaň. Olara uly azap bardyr diye Allah Teala. Ýene de Allah Teala En'am surasının 159. ayetinde diye İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey innemâ emruhum ilallâhi thumme yunabbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Dinlerini bölüp topora bölünenler bar diye. Peygamberimize yüzlemişti Allah Teala. Dinlerini bölüp topora bölünenler bar, senin olar bilen hiç şeýle işin yoktur. Olaryň işi Allah'a alanır. Sonra Allah olara edin etmişlerini haber berjektir diye. Bu ayetin tefsirine diye ey saru firakan muhtalifatan ve humul yehudu ve nasara ve qila hum ahlul bid'i min hâzihil ümmeti. Diğer Allah Teala dinlerini bölüp topora bölünenler kim olur? Tefsirde diye topor olup bölünenler diye Yahudu ve Hristiyanlar diye ve didiler diye bu ümmetin bid'atçıları diye. Demek unsur musulman doğanlar her ki okan ayetimizde Allah Teala näme diýdi? Allah'ın dinine yapışın. Tefsirçiler diýdi Kur'an'a, sünnete, peygamberin yoluna yapışın, İslam'a yapışın diye ve bölük bölmäň diye. Soňky ayetlerde näme şol topor bölük buçuk bolanlar ýalak bolmaň, agzaly bolmaň diýip bize misal berilen kişiler kim eken? Yahudu ve Hristiyan ve bid'atçılar eken. Ve hususan bizim ümmetimizden ümmeti bölýän şu bid'atçılar. Bid'atçı sowaplar we şoňa meňzeşler. İhtilaf musulman doğanlar agzalylyk güýjüň gitmeginiň sebebidir. İhtilaf agzalylyk musulman doğanlar ihtilaf we agzalylyk musulman doğanlar güýjüň gitmeginiň esas sebäpleriniň biridir. Allah Teala Enfal surasının 46. ayetinde diye ve ati'ullaha ve rasulahu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Allah'a itaat edin. Allah Teala diye Allah'a itaat edin ve peygambere itaat edin. Biri-biriňiz bilen çekeleşip dawalaşmaň. Eger çekeleşip dawalaşsaň näme bolýar? Diýe Allah Teala. Soňra ejizlersiňiz we güýjüňiz gider. Sabr edin. Allah Teala sabr edenler bilendir diýe. Demek ýene Allah Teala gaýtalap aýdýar. Agzyrlyk boljak bolsa, musulmanlar agzyr boljak bolsa näme etmeli? Allah'a itaat edin we peýgambere itaat edin. Bu yani Kur'an'a, sünnete eýerin. Bu biri-biriňiz bilen çekeleşip dawalaşmaň. Halal belli, haram belli, farz belli, sünnet belli, dinin ahkamları belli, küfür belli, iman belli, şirk belli. Amma näme? Şonu da kafirler çekeleşip dawalaşıp Allah ve Resulüne itaat etmeli yerde itaat etmän ýa-da gapdalaryny bir zat çykaryp diýär Allah Teala biri-biriňiz bilen çekeleşip dawalaşmaň. Näme bolýar dawalaşsaň soňra ejizlersiňiz we güýjüňiz gider diýär Allah Teala. Nägynansak da şu ýagdaý biziň içimizde bolungy musulman doganlar. Kur'an ve sünnetten uzaklaştık. Allah'a itaattan ve peygambere itaattan uzaklaştık. Tevhide, imana ahmiyet bermeýäs, Kur'an'a ahmiyet bermeýäs, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine, şeriatyna ahmiyet bermeýäs. Şoň netijesinde de aramyza agzalylyk dawa jenjel girdi we güýjümiz gitdi. Allah Teala Nisa surasının 59. ayetinde diye ya eyyuhellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum fe in tenaza'tum fi şey'in farudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir zalika hayru ve ahsanu ta'wila. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin ve özüňizden bolan hükümdarlara itaat edin. Eger bir meselede düşünüşmeseňiz, eger Allah we ahirete iman edýän bolsaňyz, ol düşünüşmeýän meseleňizi Allah we Resulüne gaýtaryň. Haýrlysy we netijesi gowy bolan şodur diýe. Ýene musulman doganlar Allah Teala bize agzyr bolmagymyz üçin näme etmeligini we nämeden äga bolmalygymyzy Allah Teala bize şol ayetde öwredýär. Ey iman edenler, ey özüne musulman mümin diýip gören kişiler, Allah'a itaat edin we Resulüne itaat edin diýe.
Allah'a taat edin diýeni Allah Taala emirlerine, Kur'ana we Rasuluna, onun sünnetine we özüňizden bolan hükümdarlara taat edin. Hükümdarlar diýeni ayetdäki tefsirçiler diýär, umara we ulema diýär, ýani hükümdar musulman padşalar we alimler diýär. Taat edin, agzyr bolmak üçin baş gerek. Taat edin özüňizden bolan musulmanlara, hükümdarlara diýär. Alimlere näme? Alimlere we hükümdarlara. Soň näme etmeli? Eger bir meselede düşünüşmeseňiz, araňyzda ihtilaf bolsa, bir meselede bolýamy, bolanokmy diýip bir dawa girse ara, şo nähile etmeli musulman donar, näme göre çözmeli? Allah Taala diýär, eger Allah we ahirete iman edýän bolsaňyz, eger Allah we ahirete imanyňyz bolsa, ol düşünüşmeýän meseleňizi Allah we Rasuluna gaýtaryň diýär. Ýani Kur'an we sünnete gaýtaryň. Haýyrlysy we netijesi gowy bolany şodur diýär. Demek yine musulman dogunlar agzywir boljak bolsak Allah we Rasulunyň diýeni bilen bolmaly. Allah we Rasulunyň diýenini etmeli, Kur'an we sünnete şeriata göre bolmaly. Kur'an we sünnette şeriata bolmaýan zatlar taşlamaly, olaň üstüne näme ihtilaf edip dawalaşyp görmeli däl. We eger bir meselede düşünüşmedik, şoň dogurlygyny, bolýandygyny, bolmaýandygyny biljek bolsak, Allah we Rasulunyň Kur'an we sünnete gaýtarmaly. Mysal üçin mevlüt meselesi kän dawa edilýär. Mevlüt meselesi kän dawa edilýär. Susanan bidgatçy soplar şunu bilmeýän adamlaryň gözüne rawaşlandyryp börler goýa bir Allah'ın emri peýgamberiň sünneti ýaly edip, farz ýa sünnet ýaly edip. Indi gel şunu dawalaşyp çekeleşip durmaly, Kur'an we sünnete gaýtaraly. Kur'an'na Allah Taala bize peýgamberiň doglanuny bellemeklik buyurup durmy? Buyurmandyr. Buyuran bolsa Kur'an'da buyurulan bolsa farz bolardy. Farz adal şul. Kur'an'a buyurulan ok. Peygamberimiz eden bolsa, aydan bolsa, ona da sünnet diýlerdi, sünnet-i muakkede diýlerdi. Peygamberimizden hem näme? Bu barada hiç zat yok. Hiç kim çıkıp awa cesaret edip sünnet ya sünnet-i muakked diýip başarmaya. Aýdyp beýdip şunu mustahap edeýin diýsen, sahabadan bir yerden mevlüt belläni barada delil tapşyk bolsaň, onan başarmaýaňyz sahabadan hiç bir şunu etmedik. 4 mezhep imamymyzda da yok. Ondan yerden gelip çıkıptır. Fatımi, Şialaryň Fatımi diýilýän bir fırkasy Mısır'a basyp alýa, sünniýleň ýurdy. Şol ýerde 6 sanakka mevlüt oýlap tapýarlar. Peýgamberimiziň mevlüdi, Hazrat Aliň mevlüdi, Fatıma radiyallahu anhaň mevlüdi, Hasan we Husaýnyň mevlüdi näçe boldy? 5. 6-njy kim? Şo döwrüň padşasynyň. Näme üçin edilýär bu zatlar? Basyp alan sünni ýurtlaryna gowwarynmak üçin. Şo döwürde mevlüt belleýär, sene biz peýgamber gowwarýar, ähli beýti gowwarýar, diýip arasyna padşahyň doglanuny goşup goýurupdyrlar. Şol günler millete süýjü köke paýlap, sadaka berip, şeýdip, şowkun edip, şolaň tapanlady. İttifak bilen tarihçiler aýdýar. Ondan soň erbillen bir sünni padşa bellep başlaýar, şolardan görüp, şolardan öwrenip, başı şolardan çykýar. Soň bul bellep başlaýar. Muňa da bidgatçy soplar gollak barýar şeýdip, näme ümmetiň içine, sünniýleň içine giren zat. Ondan da maňyrlykkan gidibersen, aslynda peýgamberiň doglanuny bellemek diýen düzgün hristiýanlarda ba, Mısırda hem Kıptiler ba. İsa aleyhisselamyň doglanuny belleýärler. Ähtimal Fatymiler şolardan görüp döreden bolmaklary. Çünki %100 bilýäs peýgamberiň doglanuny bellemek diýen adat hristiýanlarda ba, Rajdestvo häzirem bellek gelýärler. Näme bol musulman doganlar ihtilaf edýärler, dawa edýärler aramyzda şu meselede, dawa çykarýarlar. Kur'an we sünnete gaýtarýar. Allah Taalaň diýeni edip Kur'an'da ýok, sünnette ýok, sahabada ýok, 4 mezhep imamymyzda ýok. Ki yalandan Ebu Hanife şeý diýipdir rahimehullah, mevlüt belläpdir diýip yalan hiç bir sahih itibarly kitapda ýok. Nirden gelip çykan ol bir şeýgan tapan zady bolup çykdy. Emma anna şuny kuna biziň içimizde näme diýip berler şu meseleň üstünde dawa. Kabul etseňä sen gowy musulman, kabul etmeseň sen Wahabi, Selefi bir zat diýip at takýarlar. Sen 5 wagt namaz kılýan bolmaň mümkin. Bir kimini goýman nefilleňi berjaý edýänsiň, parzlaňy berjaý edýänsiň, Allah ýoluna sadaka berýänsiň, belki gijeler turup nefile mi kılýansyň, tehejjüd kılýansyň, göz ýaş dökýänsiň, Kur'an hatim edýänsiň. Ýok. O bidgatçyň gözüne bu zatlar görnenok. On gözüne sen şoň edýänini etseňe mevlüt belen gowy musulman, bolmasa sen Wahabist. Ene agzalylyk kim çykarýar? Ene şu hili toparlar, şu hili insanlar çykarýar. Allah we Rasulunyň buyuran diýen
zatlaryny bir gyra goýup, özlerçe bir zat tapyp, "Saňa mandan bunu beý diýseňem ýok, biz farz diýemiz ýok, sünnet diýemiz ýok." Farz sünnet diýip bilmeýäňiz. Çünki delil ýok. Emma adamlara öwredende şunu farz we sünnet diýalaga döwre diýerler. Hukman etmeliler, okalyan yerik bereket gelýär, hatta käbirler öte geçýär, peýgamberiň ruhy gelýär diýip başga da kän zatlar goşýarlar. Asıl gurrumuz mevlid däl, men misal beren diýip aýtdym. Inşallah muňa sünnet musulman doganlar Allah ömür berse inşallah aýry gurrunga ders has giňişleýin. Diýmek nämeken? İslamlyk bir düşünşmeýän meselemizi ol diýdi, bu diýdi diýip oňa muňa çekip her hil at takyp durmaly däl, Qur'an we sünnete gaýtarmaly. Şonda hak batyl belli bolýar musulman doganlar. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde haber berýär. Agzala bolmak Yahudi Hristiýanlaryň, munafiklaryň wasfy. Musulmanyň wasfy däl ol. Musulman ol wasfda bolmaly däl. Mesal üçin Allah Taala Haşr suresiniň 14-nji aýatynda diýär: "Tahsabuhum jemi'an wa qulubuhum shatta, zalika bi annahum qawmun la ya'qilun." Şol aýatyň tefsirine ulamalar diýär, Yahudlar barada şol munafyklara deýişil şol aýat diýerler. Allah Taala diýär, "Sen olara agzy bermek diýersiň, emma olaryň kalpleri bölek buçuk diýär. Çünki olar akylyny ullanmayan kişilerdir diýär. Asyl agzala bolmak, bölek buçuk bolmak Yahudi Hristiýanyň, munafigyň wasfy, musulmanyň wasfy däl, musulman beýle bolmaly däl. Emma Allah Taala Fatih suresining 29-njy aýatyna sahabalaryň wasfyndan habar berýär bize. Ruhama'u beynehum diýär. Olar öz aralaryna biri bilen merhametlidir diýär. İnsanlar öz arasynda merhametli boljak bolsa, agzy bir bolanlyklar üçin merhametli bolýar. Agzy bir bolmayan insanlar biri-birine merhametli bolup bilmeýär, biri-birini ýigrenýär, biri-biri bilen bassaşlyk edýär, görüplik edýär, düşmançylyk edýär, öýke kine edýär, merhamet bolmaýar. Yani Allah Taala bize görelli almamız üçin Qur'an'da ençe ýerde misal beren sahabalara ruhama'u beynehum diýip Allah Taala olary öwýär, öz arasynda merhametlidir diýär. Demek musulmanyň sahabalaryň wasfy şol. Musulmanlar agzyr bolmaly Qur'an we sünnet esasında. Ama agzala bolup bersek näme? Dinimizden uzaklaşyp her hil täriratlar tapyp ol Yahudi Hristiýanyň wasfy musulman doganlar. Ve Allah Taala Maide suresining 2-nji aýatynda diýär: "Ve taawanu alal birri wat taqwa ve la taawanu alal ismi vel udwan." Hayr we taqwalyk bolan işlerde birek bilen ýardamlaşyň. Günah we düşmanlyk bolan işlerde ýardamlaşmaň diýär. Musulmanlaryň agzyr, dogan bolmagy, bir ümrük bolmak üçin gaýrat etmek musulman doganlar we şoňa ýardam etmek iň uly haýrlaryň we salih amallaryň biridir. Emma musulmanlaryň agzala bolmagyna sebäp boljak işler etmek iň uly günälaryň biridir. Indi musulmanlaryň arasynda bidgat salyp musulmanlar topar edip ýaşlary biri-birine ol wahabi, bu näme diýip düşman edip görenler oturup pikirlensinler. Allah Taala'nın farz etmedik, Peygamberimizin sünnet etmedik, sahabalaryň etmedigi, 4 mezhep imamlarynyň etmedigi zatlaryň üstünde musulman ýaşlary biri-birine düşman edip ýörler. Darimi'de Ahmet'te Abdullah bin Mesud radıyallahu anhuma diye hatta lana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan ثم قال هذا سبيل الله ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله ثم قال هذه سبل متفرقة على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه ثم قرأ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Sahaba diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde gönü çyzyk çizdi diye. Ve bu Allah Taala'nın göz gönü yolu diýdi diye. Sonra ol gönü çyzygyň sagyndan we çepinden çyzgylar çyzýar we diýär bu bölek ýollardyr. Her ýoluň üstünde ol ýola çagyryp duran şeytan bardyr diye. Ve izinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın şul aýatyny okuýar. En'am suresiniň 153-nji aýaty. Ve enne hâzâ sirâtî mustakîman fettebi'ûhu ve lâ tettebi'us-subula feteferraka bikum an sabîlih. Allah Taala diýär, şüphesiz bu meniň dogry ýolumdur. Bu İslam, bu Peýgamberiň ýolu, Qur'anyň ýolu, bu sünnetiň ýolu, bu meniň dogry ýolumdur. Şoňa eýeriň, başga ýollary eýermäň. Ol ýollar sizi onuň ýolundan adaşdyrar diýär.
Demek ne musulman doğanlar halen bari okak gelen ayetlerimiz hemmeti bize ağzir olmak için nemen buyuruyor Allah Teala? Kur'an ve sünnete eğermekligi ve Kur'an ve sünnetten uzaklaşıp bid'at yolları eğerip Yahudi Hristiyanlara mengzap topor bolmazlığı bize Allah Teala tavşirip geliyor. Mana şol hadisem şonu açıklıyor. Doğru yol belli ağzir olacak olsan şol doğru yola eğermeli. Emma on yol qırasındaki, sağındaki, çepindeki ona çağırıp duran yollar hayfi şol bid'at yollar şol. Musulmanlar ağzala ediyen yollar şolar. Yok men tarikatım qawi, men cemaatım qawi, men pirime qol versene qawi bolmasa men pirime qol vermeyen näme diye. Şu döwrün awliyasy men pirim her kim şoňa gelmeli. Ya olmasa pire qol verenin qol vermesen pirin şeytan bolýar diýip adamlar öz pirine şey diýip çağırıp dururlar. Ya olmasa bir çıkıp näme diye tarikata girmek fardyl ayn diýip otyr. Bid'atçı ahunlar. Yani şul adamlar ümmete agzala ediyor. Şul adamlar ümmete agzala ediyor musulman doğunlar. Olar musulman doğunlar öz bid'at yollarını, öz bid'atlara esaslanan cemaatlarını yöretjek bolup, öz cemaatlarının sanyny köpeltjek bolup, öz tapan bid'atlaryny dogrulajak bolup näme? Musulmanlar agzala ediyorlar. Yalan gurlaýarlar, at takýarlar. Ayet ve hadisler öz düşüncesine göre düşünürýärler. O şeýle musulmanlaryň agzala bolmagyna sebäp bolýarlar. O musulmanlaryň şu gün kuwunyna agzala edýän kişiler, esasy agzala edýän kişileriň biri musulmanlar toporlar, bid'atçylardyr, olaryň bid'atlardyr. Haçanna Fransuzlar Aljery, Jazair basyp alan wagty käbir alimler şol wagt basvalcılar arşam görüşýän ekenler we emma olardan beter halkyň içindäki bid'atçy yalandan özüne men ahun pir maňa gol ber näme diýip gören bid'atçylara beter garşy görüş alyp barýan ekenler. Ähli sünnet alimleri. Şonda käbir kişiler olara diýerler, siz näme üçin bu basvalcılardan beter bulara garşy durýaňyz diýerler. Onda olar aýdýar, biziň ýurdumyzyň basyp almagyna sebäp bolan şular diýer. Yaşların dinden uzaklaşmaklığına sebep bolan şular diye. Şoň üçin biz bid'atçylara bulardan beter karşı çykýarys. Çünkü musulmanlar agzal edýärler, musulmanlaryň arasyny bölýärler, musulmanlar netijesinde güýjü gidýär, birligi gidýär. O netijede düşman musallat bolýar. Wa şolaň edýän käbir bolgusy zatlaryny görüp ýaşlar dinden sowaýar. Mysal üçin birini görýän piriniň eline aýagyny ýalap aýlanyp bör, ýene birini görýän piriniň täret suwuny içip bör. Yine bir görýän öllüm zat dilap ýör. Yine bir pirimden maňa nur geçýär diýip Seyfiye tarikaty ýalyk böküp zyňdyrlyp toğran ýalyk bolup ýerde toğlanyp ýör. Yine bir piriniň aty tutulanyna gyrya jezba girýän diýip däli ýalyk bolup aýaty golanyna oň alak bolanok, peýgamberimiziň aty tutulanyna oň alak bolanok. Emma näme piriniň aty tutulanyna inge durtulan ýalyk bolup zyňlýa wägirlýär. Onuň akylly, pikir düşünjesi açyk, sowatly oglanlar görýär-de eger dinem doğru bilmeyen bolsa şu din mükadiyada dinden uzaklaşıyor. Yani Cezayirli alimlerin bir şey alakka musulmanlar asıl agzala edýän we käbir insanlaryň dinden uzaklaşmagyna sebäp bolan şu bid'atçylardyr. Sahih Muslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize käbir zatlar nesihat berýär we tawşyrýar. Şu zatlara biz terk etsek, biziň dogunlygymyz has berkejek. Emma şu zatlar terk etmän, şu ýalňyş zatlar öz aramyzda ýöredi bersek, biziň aramyzda şu zatlar ýaýra berse, musulmanlar agzala boljak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La tahasadu we la tanajashu we la tabagadu we la tadabaru we la yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd ve kunu ibadallahi ihwana." المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى ها هنا ويشير إلى صدره 3 مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye göriplik etmeň diye. Çünkü göriplik etsen insanın arasında ýigrenç töreýär, düşmanlyk töreýär we agzyrlyk bolmaýar. Gynansak da şu musulmanlaryň içinde göriplik giňden ýaýran. Bir insanyň mysal üçin dünýäwi taýdan gowy ýaşap başlasa, bir gowy öýü gursa, gowy ulag alsa, gurat ýaşap gursa, derrew şoňa göriplik edip başlaýarlar. Musulman adam begenmeli, maşallah Allah bereket bersin, Allah birine muňasyn,
Allah Teala bize de nesip etsin deyip näme begenmeli bir musulman ayağa gallı deyip. Emma gynansak da bizim içimizde görüplik edip nirden kazanlyka nämetdik edip onu dörjülep başlaýarlar. Emma Peygamberimiz näme de görüplik etmeň diýär. Almajak haridyňy aljak ýalyp bahasyn götermeň. Biri-biriňizi ýigrenmeň diýär. Biri-biriňizi arkaňyzy dönmeň. Bizde birek-birege ýigrenmek üçin bahana gözleýärler. Sen otira, sen plan welayet, sen plan şäherden soň öz welaýatyny öp başla, aýna in gowy diýip biziň welaýatymyz. Biziň akyllylar plan welayatdan çykýar. Aýna näme çykýar diýip şey diýip aň düşünjesi ösmedik adamlaryň edýänleri şu musulman doganlar. Öz milletiň bilen, tireň bilen, taýpaň bilen öwnüp özüň üstüni görüp başgasyny pes görmek aň düşünjäň ösmezligidir. Peygamberimiz näme biri-biriňizi ýigrenmeň. Biri-biriňizi arkaňyzy dönmeň. Biri-biriňiziň söwdasyna gelip söwda etmesin, ýa söwdasyny bozmasyn. Bir söwda edip aljak diýenden soň üstüne gelip arasyna girip bolmasyn. Allahyň bendeler dogan bolun. Musulman musulmanyň gardaşydyr. Oňa zulüm etmez. Onu yardımsız goýmaz, ona yalan sözlemez, onu kiçeltmez diye. Onu kiçeltmez diye. Ay men bilimli, men sowatly, sen pes. Ay men şäherli, sen owaly, men plan taýpa, men plan tire. Awa men wazipeli, siz wazipesiz. Ya biz wazipeli işgär, siz gary işgär. Ya sen gara ýagyz, men ak ýagyz. Ýok, musulman hiç haçan kiçeltmeli däl. Hiç bir insany kiçeltmeli däl. Musulman bolsun bolmasyn näme insanlary peseldip kiçeltmeli däl. Ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Takwa şu ýerdedir diýip döşüni gorkazyp üçgede gaýtalabay diýär. Bir kişi şer günah hükmünde musulman doganyny kiçeltmegi, pes görmegi yeterlikdir diýär. Özüňi bir zatdan tapawdy ýok. Din dünýä bir zat sebäpli özüň üstüni görüp, başga musulman doganyny pes görseň, eýem şu sana yeterlik günädir, şerdir eger düşünseň. Musulmanyň musulmana gany jany awray haramdyr diýär. Elle girmesizdir. Dinimiz İslam musulman doganlar agzyr bolmak üçin insanlaryň arasyny düzeltmegi buýrýar. Hatta iki insanyň arasyny düzeltmek üçin yalan sözlemege ruhsat berilýär musulman doganlar. Yani agzyrlik näderje ähmiýetli aslynda yalan sözlemek haram. Emma insanlaryň arasyny düzeltmek üçin yalan sözlemege ruhsat berilýär. Buhari Müslimde gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Leysel kezzabu allazi yuslihu beynen nasi feyenwi hayran aw yaqulu hayran." İnsanların arasını düzeltmek için hayır vurulap, hayır aýdýan kişi kezzap däldir diýär. Ay şu iki kişiň arasy gowy däl, şularyň arasyny gowuran düzedeýin diýip barıp oňa gowzat diýär, sen hakynda beýdidi diýär, buňa barıp diýär, sen hakynda ol gowzat diýip ýaraşdyrjak bolýar. Gerek ýerine şular hem yalan sözleýär, bir-birine ýakynlaşdyrmak üçin. Şul yalançy däldir diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Seredin musulman doganlar agzybirlik, birlik doganlyk nähil ähmiýetli, hatda aslında haram bolan yalany şu ýagdaýda yalanam bolsa aýtmaga ruhsat berilipdir. Allah Teala diýär Nisa surasynyň 114-nji aýatynda: "La hayra fi kesirin min najwahum illa men amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin beynen nas. Ve men yef'al zalika ibtigha'a mardatillahi fesawfa nu'tihi ecran azima." Olaryň pişirdaşmalarynyň köpüsinde hayır ýokdur diýär. İnsanlaryň öz arasynda gurulşyp pişirdaşmalaryna hayır ýokdur diýär. Diňe haýsynda hayır bardyr diýär Allah Taala. Sadaka berilmegini buýrýan bolsa, ýa-da gowluk edilmegini buýrýan bolsa, öňsörüň ýa-da insanlaryň arasyny düzeltmegi isleýän bolsalar diýär. Ana şol gowudur diýär. Emma ondan galan gurulmalarına hayır ýokdur diýär. Yani insanlaryň arasyny düzeltmegi ýörüýär Allah Taala şu taýda getirýär. Kim şulary Allah Taala'nın razılığını islap etse, sonra biz ona ulu sogap bereriz diye Allah Taala. Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Ebu Darda radıyallahu anh'tan gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Ala ukhbirukum bi afdal min dereceti siyami ve salati ve sadaqati." Qalu bala. Qala salahu zatil beyn. Fa inne fasada zatil beyn hiyel halika. La هي الحالكة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye ünsör musulman doganlar size nefil orazan, namazın, sadakan derecesinden has togaplı zat haber bereyin mi diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabalar diyorlar, "Havva ya Resulallah" diyorlar. Ünsörün Peygamberimiz näme diye? İnsanların arasını düzeltmektir diye. Nefil oradadan, nefil namazdan, nefil sadakadan hem derecesi şunga üstünlüğe.
Çünki insanların arasının bozulmagy, eger arasyny düzeltilmese, arasy gowy bolmasa, bozulsa, çünki insanların arasynda düzelmek dini düýpden kesip ýok eder diýip aýdýar Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dersin başında diýdi, musulman doganlar agzybirlik bolmasa dinem öňe gitmeýär, dünýäde öňe gitmeýär, beter näme? Iki dünýäde işli peýdalarym elimizden gidirýäs, hatda dinem gidip bilýär. Ana musulman doganlar Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme hadisinde şonu haber berýär. Ve bilýäňiz musulman doganlar ähli sünnet akidasyna görä musulman paça hatta zalimam bolsa, diktatoram bolsa, günümüziň dili bilen aýtsak, karşı çykmak, onun arkasından gurlap, halk hökümete karşı ayağa kalmaga, çağırmak, fitne çıkarmak bolmaya haramdır. Bu arada ayrı ders geçtik. Birinci gede geçtiyenler, düşünmeyecek kişiler şu dersi alıp dinlesinler, giyin işleyin, düşündürdük şu tayda. Şimdi şunun esası hikmetlerinin biri näme musulman doganlar? Näme üçin dinimiz diye zalimim bolsa, erwet adamım bolsa musulman paça karşı çıkmaly däl, halk oňa karşı çıkmaga kuş gurmaly däl, çıkarjak bolmaly däl, ayaklanmaly däl, fitne çıkarmaly däl. O şu zatlar haram diýilipdir kitaplarymyzda. Çünkü şu zatlaryň netijesinde musulmanlaryň birligi bozulýar. Eger ýalňyş bar bolsa, ol ýalňyş azalmaýar, beter köpelýär. Hatta musulmanlaryň ýurdu dagap bilýär. O bunu hem biz şu ýakyn taryhda şaýat bolduk. Siriýada, Irakda, Libyada, Yemende, Mısır'da, Ýewropada onlamunna oturan ýerlerinden musulmanlary jahil halky gizjelep, köçä döküp, soňra näme boldy? Ýurtlar bölek büçek boldy. Öňkü günne zar boldylar. Diýmek dinimiz näme üçin diýilipdir ähli sünnet akidasyna görä musulman paça zalimim bolsa karşı çykmaly, musulmanyň birligi bozulmasyn. Öňküden beter bolaýmasyn. Eger erwetlik bar bolsa näme etmeli? Razy bolýam saňa din ýok, razy bolma. Erwetlik sen ýene düşünür. Nesihat et, haramlyk bar bolsa hemmemiz ýerlerden aýtmaly. Şol haramlyk taşlamak üçin gaýrat etmeli. İçimizde zina bar, zinany aýyrjak bolup gaýrat etmeli. Ogurluk bar, ogurluk aýyrjak bolmaly. Paraxorluk bar, paraxorluk aýyrjak bolmaly. Hakylýamy, nahak zulüm edilýämi? Onu aýyrmak üçin ýerlerden düşünürmeli şun haramlygyny. Haramlyga hemişe karşı çykmaly musulman doganlar. Emma karşı çykmagyň haramlygy öz ýoly we usuly bar. Ol hem terbiýe, nesihat, öwüt, peýgamberleň ýoly. Goh kalmaga likyp ýumurmak däl musulman doganlar. Diýmek näme eken? Musulman paça karşı çykmaly däl, näme üçin? Çünki musulmanyň birligi bozulmasyn, ýurtlar dargamasyn diýip aýdylýar musulman doganlar. Yine bir misal musulmanlaryň agzybirligiň näderje ähmiýetliligini musulman doganlar köp ibadetlerimiz jemlenşip berjaý edilýär. Misal üçin haçda musulmanlar birleşýär, bayram namazlarında birleşýär, cuma namazlarında, tarawwlarda, jemaat namazlarında şolaryň hikmetlerinden biri musulmanyň agzybyr bolmagy, biri-birini tanamagy, biri-biri bilen ysnyşmagy, biri-biri bilen dogan bolmagy. Ýoksa ony gowy üýşüp dargamak däl. Musulmanlaryň näme? Agzybirlikleriniň berkemegi üçin bir hikmetlerinden biri musulman doganlar. Ve musulman doganlar musulmanlaryň agzybirligi üçin hereket etmek, musulman döwlet ýol başçysyndan başlap her bir musulmanyň uly kiçinden erkek boynumyzyň wajibydyr. Her halal ýoly ullanmaly diýdik dersiň başyna. Her ýoly däl ünswerin, her ýol bolup bilmeýär agzybirlik üçin ullanyp bilmeýäs. Emma her halal ýoly musulmanyň agzybirligine sebäp boljak bir ullanmalydyr. Ve agzaly bolmagymyza näme sebäp bolýan bolsa, şol zatlaryň öňüne almalylar. Musulman doganlar öňüne almaga gaýrat etmeliler. Ve agzybirlik musulman doganlar ýitirilmegi, ýanky dersde diýişimiz ýalak, din we dünýäwi kän ziýanlaryň sebäpkary, agzalylyk bar ýerine öýkekine düşmanlyk, dawa jenjel kän bolýar. Şer we günah işler kän bolýar, agzaly insanlaryň içinde musulman doganlar erwetlik günah işler çalt ýaýraýar. Misal üçin öňkü döwürde owalarda köneler gurrun bererdi, bir erwet adam çyksa tutuş owa bolup şoňa çäre görüpdirler. Bir ýoldan çykan ogry jumry şoňa meňleş bir zat boldy, tutuş owa bolup şoňa çäre görüpdirler. Näme üçin? Çünki halk agzybyr. Ya bolmasa bir ýerden gelip şo ýerde ýat kişi bir tersirak hereket etjek bolsa derrew sen kimlerden, nireden diýip derrew şoň näme çäre görüpdirler. Demek näme agzybyr insanyň içinde erwetlik ýaýrap bilmeýär, erwetligiň öňüni bakmalýarlar. Emma insanlar agzybyr bolsa her kim öz başyna biri-birinden habary ýok.
erbetliň şeriň öňünde de durup bilmeýärler, haramlyň öňünde de durup bilmeýärler we ol insanyň içinde, agzaly insanyň içinde musulman doganlar erbetlik günah işler çalt ýaýraýar. Maşgalada, cemaatda, ýurtda agzyrlyk bolmasa musulman doganlar amallarda, janlarda, nesillerde bereket bolmaýar. Näçe maşgalalar we gruply mal, mülk hemme zady ba, emma maşgalaryna rahatlyk ýok, bereket ýok. Näme üçin? Oğul gyz oňşonok, gelin gaýyn oňşonok, ene ata oňşonok, şeýle aralar dawaly. Günler bir bolsa dawalar iki. Näme üçin? Agzyrlyk ýok, bereket ýok. Ol dünýäniň haýyrlaryndan, gazanan zatlaryndan peýdalanyp bilmeýärler. Agzaly musulmanlar düşmanlaryna garşy, kapyrlara, munafyklara garşy, basbalçylara garşy goraşyp bilmeýärler. Ki tarihte de häzir kununda muň näme misaly kan beter musulman doganlar, agzaly insanlar biri bilen dawalaşyp öz işlerini özlerini ýok edýärler. Olara düşman gerek gel agzaly insanlara. Ol milletçilik edip, welayetçilik edip, özlerini ýok edip bir-birini düşman bolup ýörýärler. Emma musulman doganlar tevhid, iman esasyna, Kur'an we sünnet esasyna biz musulmanlar agzyr bolsak, din we dünýäwi işlerimiz bereketli bolar. Agzyr bolsak musulman doganlar kyn işler hem ýeňil bolar. Dinimiz hem öňe gider, dünýämiz hem öňe gider musulman doganlar. Şonuň üçin her birimiz musulmanlaryň agzyr bolmak üçin gaýrat etmeli. We agzyrligimiziň uly sebäpleriniň biri musulman doganlar dogry ilmleri ýaýratmak, ýagşylygy buýurup ýamanlykdan gaýtarmak, dawat etmekdir. Ine şul aýdylan zatlary biz nerden öwrendik? Allah razy bolsun, ulamalarymyzyň kitaplaryndan okap bildik. Agzyrlyk ähmiýetli eken Kur'any öwrendik bildik, hadisler okudyk bildik. Şu zatlar bizim gözümüzi açýar, aňymyzy açýar, ýolumyzy ýagtyldyýar. Allah we Rasulüniň näme? Allah Taala buyruklar, Peygamberimiziň sünneti, peýdaly ilmler. Demek biziň agzyr bolmaklygymyza sebäp bolýan iň uly zat dogry ilmi içimizde ýaýratmaly. Näçe biziň içimizde ilim, Kur'an we sünnet ilimleri, ähli sünnet akidesi ýaýradykça musulman doganlar biziň aň düşünjämiz hem giňejek, dünýä garaýşymyz hem giňejek, ýolumyz hem ýagtyljak. Goşul dogry bilimleriň saýasynda biz has beter näme musulman doganlar agzyrlaşyp gidersin inşallah. Allah Teala'dan bizi we neslimizi agzyr bolup Kur'an we sünnete hyzmat etmek, Allah Teala bize we neslimize agzyr bolup Kur'an we sünnete hyzmat etmek nesip etsin.